Let's go. Tura, aha seret, bara seret, bir yere seret. Olayda nähili? Fol başlayalım. Ama. Welcome back to the number one podcast in the world. Welcome back to number one podcast in the world. Şu açıkta dünyada olmasa da Türkmenistan'da ondan mundan hem başka gepleşiklerden öňde bolan üçin bugün türkmenski stilde Türkmen düşökçeliğinin üstüne belki de şatlıca başka olyanlar düşökçeler. Yalnızca 3. bölümünü çektik. Şatlılanan qılıqlı onu TikTok'ta görüp bilersiniz. Assalamu alaykum adamlar. Bugün şivelemizin tapawutlaryny barlamak üçün 3. bölüm etdik. Onda näme? Bugün qızıqlı temalarymız var. Dur. Olmadı diyecektim. Näme üçin näme boldy soňra adamlar gatykkan sorady, näme üçin ýetip gitdiňiz diýip podcastymyz edemiz ýok diýip. Diňe bizning podcastymyz soraýarlar. Sen birinciden siz näme etmeli adamlar? Birinciden şu kanala siz agzap bolmaly. Ola birinciden. İkinciden Navruz Instagram'na, Jack Karayf Instagram'na podpisasiya etmeli hökman. Şolary bir de aktivnis görmesek bizine motivasiyamız çalajak ýetdi adamlar. Şoň üçin dawaýçy Navruza Genece Jack Karayf podpisasiya etýär. Ondan mundan da kalakolçugy ýakmasaňyz bolmaýar başlamak. Şeýip başlamaly bolýar düşünýärmi? Bugün soşny, yaman, moşny, vostochny, yumşajuk, süýdüji, şakır şükür, Hudaýa şükür. Başlar bilen dolan bir podcast bolýar. Näzatlar da durdyňda. Yo yaman kän adam sorady bilýärmi? Näme üçin podcast çykaraňyz ýok? Men TikTokda efir açan adetden ýok diýär. Sizi özledik diýär, sizi küýsedik diýär. Nirde siz diýär? Hakyky ondan mundan podcast nirde diýär? Özledik diýip türkmençe diýär. Ýok, hawa olar adat ýok. Ýöne dalna boşluklar bar, näme çykkan trakşyrýarlar diýär. Oglanlar siz öňkü diýär. Diňe ikiňiz etden podcastyňyz nirde diýär? Siz başdaky energiýany küýsärsiňiz. Başdaky energiýa bolmak üçin hem bara başdaky energiýa bolmak üçin bara bir ýa ýatyryp. Bir rakam detýän hazır. Yo, ýöne otayda bar ana saňa se oýunjakmy ne? No, o se oýunjakmy? Betbelle. Bolýar adamlar, daway. Diýişimiz ýar başdaky energiýany küýsärdiňiz. Biz bugün diňe ikijimiz bolup mihmansyz, zatsız, aýal maşgalasız, erkek maşgalasız, hiç zatsız diňe ikijimiz bolup Lys kelle bilen gowy bir podcast geçirmek. Lysy başga, daýt piraşka. İşten ýürekden temalarymyz we gürrüleşme temalarymyz. Daway, men başladaýyn tema. Men bu kamera atarda oturýan ki, ikisine de edberler. İksan kamera. Bu evil kaldı o, iki mikrofon, iki kamera. Aysa Ramazan. Bu ne asam tıklayan da. Ay böyle. Seradın onda. Menin gürleşesim gelen tema Ýakup. Senin belki sene tecrüben kan tuğlan. Men gürleşesim gelen tema öýlenmek. Tecrüben kan Ýakupy 4 aýarla öýlenen. Yo 4 aýarla öýlenmeseň hem az adam elimden geçirmedi. Yo bolýa ýene sereddiň ne? Men gürleşesim gelen tema ene atalar öýlenmek we çağa söýgü. Söýgü temasy. Şoňa giresim gelýär. Näme üçin söýgü temasyna giresim gelýär? Şona maýt berdi. Yo men söýgü temasyna giresim gelýär. Näme üçin? Prosta ýani kan adamlar gürleşýär. Adamlar kan gürleşýär. Yo bolýa, dogry şahsy durmuşymda birazcık. Adamlar şahsy durmuşymda birazcık ütkeşmeler bolan üçin men şondan ýetip gitdim Ýakup adam motivasiýa bermedim edel edel diýip itekleýän bolmady. Endi girýäs Ýakup. Indi gowy tekleýär. Endi söýgü näme? Yo dur, söýgü näme? Söýgü näme nireden? Söýgü näme? Bro, men üçin söýgü diýilen at ýok diýip. Ýa şeýdi. Çok temada başlady. Ya aýalym öýde däl diýip ediniň ede oturýarsyňmy? Yo, söýgü da erkekler köp üçin söýgü de silag. Belki de söýgü hem silagdyr. Yo, bir-birini garşdyrmaly. Söýgü belli bir derejede diýeli öýlendiň 3-4 ýyl belki 5 ýyldan soň söýgü diýen zat ölýär. Men kan adam bilen gürleşende şondan dedim. Ýöne ondan soň silag alýa. We erkek ýekatek isýan zady aýaldan hormat dogry-da. Hormat bolmasa ýören. Men belli bir derejede muňla gaşymak sen başdaky 3-4 ýyllarda silag isleýär erkek. Hemişe de isleýär silag. Silag bolmasa ýöremeýär. Saň köpçülik ikimiz diýeli. Tecrübeden ýadyňa düşýän olsa 14 adam oturup 15 adam oturup köpçüligiň içinde gıýgyryldy saňa aýalyň. Yani senki diýip demok. Ýöne şoňa meselen berýän. Şolar ýaly. Ýalňyş düşünmän adamlar. Öz gruppaňyz bilen otursaňyz 10-15 adam dostlaryňyz bilen çay içip, içip, gülüşip, saňa aýalyň köpçüligiň içinde gıýgyrdy. Şotayda o söýgü bolan näme peýdasy bar? Gönü PDF taýynlaýan, on gol çekmeli ýeri, aýryşmak üçin sen gol çekmeli ýeri. Aýryşmak üçin diýip şey
Ya on başdan olatları ortalıkta çim bolýar. Bir näçe adam arasında gürleşmek ya da gıygırışmak öz çasny żyznyny orta açmak ýa-da bir zat bu wopşum näme dogry bir zat bu. Ola birinizden ikinciden hem eger on ýardaklar bolup biläje karakterdadan bilýän bolsaň garşydaky ondan şo zatlar başdan gürleşmeli. Eşeret ne jemgyýetde oturkak, üç oturkak bir zat halamayan bolsaň şonu şo taýda o köpçüligiň ortasynda gıygyryp aýtmagyn. Öýe gel gürleşeli, çözülüşeli näme mesele bolsa da spakonca gürleşip bolýandyr. Ýöne bu opsiýon mara bu tema ýaman giň tema. Häzir giň işlerini açyp başlar. Muň içine men nämenim fokusum bile. Nesiller bilen şo söýgü diýilen adam we maşgala ojanyň ütköşünem gymmatlyklarynyň ütköşünem agzap geçesim bile. Sebäbi biz görüp bilýän da enelemizde nähili, ejelemizde nähili, uýalamyzda nähili, şu wagt nähili, bizden soň näme gelýändiň görüp bilýär. Okey, dama bas, aç. Bir yerden giräý. Şonda geç gidersen. Indi meselem söýgü diýilen da çyndan mara men pikirimçe bu hindi kinolardaky bolýanda da ýok. Ya ola oje ay men seň üçin ölüp ýatjak bol. Men on ýazat bolmalyram öýdem okçynmaysam. Maram sebäbi sen şuňa aýdan özüňe silaň ýetirsen seni hiç kim silamaýar. Onuň hiç bir söýgü üçin hem özüňe silaň ýetirilmelärmi kadýan. bir günlükdäki bolan gürrüňdeşlik. Nowrda hakdyryp aýtdan ýetýän şeydi. Ola şo birinciden. Ikinciden nesiller barada näme diýjek bolar? Meselem sizde kelle paça ayak barmy? Ba. Kelle paça ayak bolar. Kelle baş ayak. Ha, kelle baş ayak bar. Şonu enelemimiz meselem men ejemem daja kıyın görýärdi şonu etmäni. Ýöne ejelemiň hem ejesi şonu gazanyň ýanyna şonu arasalaýady. Bilýärmi şonu? Meselem Qurbanlykda da goýunyň baş kesilýär. Şonun ayaklary, kellesi, şon bir ýakýalar da. Goýup ýakýalar, gapgara bolýar. Onu otururlar bir daýda şo taýda arasalap. Näme üçin soňundan şonu erkekleriň öňüne ýa-da maşgalaň öňüne stola getirip şonu iýmek üçin. Biz goýarýadyk da sünkleň gatat ýa-diýip ýadyp şo zatlara. Men aýallar edenine ýadyma düşen okçynmaysam, ýani köpden bizde aýallar etýän şo bilen özümde. Ondan ýöne suwat gözeňe getir. Suwat şonýar bir zada Allah'ın daşarda bir gıyda ettirjek, etdik ol, hiç kim etmeýär. Belli bir derejede nesiller eýem generation ütgödi. Yani men öz uýamam şonu edesi gelenler edemek yani. Ben bunu zorlamam, dogry bir zat edemek yani. Sen ilesi gelen olsa uje näme edilýär? Gitýäňde meselem barada kafede da order berýär. Yani şu ütgödi darak bar kynçylyklary eýem bu wagtky döwürde ansatlıklar bilen ýeri çarşylyk. Yerleriň tapawdy bar, sen bärde çyndan emädir. Eger etçik diýsem etmek, ýani o taýdaky ýalar gazyň eme ýok da şol oturma. Ýa diýjek on sen kerkide oturan bolsaň ederdim. Şu wagt kerkiden gelinim ederdimi? Ederdir öýdemek. Men hem edem. Ýok. Men hem ederdir öýdemek. Yani gelinim ýok, ýani bolsa da ederdir öýdemek. Otaraşan düşünýär. Damarym kezikladi diýip. Bu ýa, şo birinji mesele. Ikinji mesele indi men şunu aýdyp bereýin, meselem. Men kiçikekam kakamyň dogany seretdi da bize bolýan şol öýe gelende meselem. İşden öýe gelýär, men telewizor görüp oturan bolsam men şo puldy alýanyna, şoň ýanyna goýýanyna özüm gyra geçip oturýar. Näme üçin şol näme kanal görese, habarlar görese, watan görese de şonu görmeli. Men göresim gelende da ýam gitdi. Şunun çyndan şoň ýaly bolýar, erkek ýaly. Gyýşat diýme etýärdiňmi? Men ak süýd näme diýen? Ak çörekden çöregi otur, çörekden geçip. Ak süýtden hemen. Diýjek bolýanym, şol öýe gelende biz oňara bir zat diýilende, biz oňa ikinji gerek bir zat gaýtalap bilen doktuk. Ondan şo gelende men şonu bilýärdim, şo pulty şoň ýanyna äkidip bermeligini. Bu nirden gelýär? Bunu meňa gelnejem öwret ýa. Seret ýa häzir plan hakan gelende diýä, şoňa diýä ýadak gelýär, şoň bergin diýä. Şo pul çaş ber, şolunu gowduýar özüň diýä. Ýani diýjek bolýanym, şo erkegiň şo işläp ýadap gelýäniniň gadry bilinýärdi. Yo, men şonu köplenç meselem käbä aýtdylar, aýan sen diýişiň al, men näme üçin şonu diýdim, toşun şoňa çyndanam etýärdiňmi diýip. Kamerada, videoda, TikTok'da, hem yerde YouTube'da adamlar aydanda ayda ya bilýärmi? Yo, çyndanam aydanda ayda aýtma, o drama etmek üçin. Men de meselem olar ýaly bolmady. Men ýeki oldum, iňkiçden mendim. Lälikdim diýär. Lälikdim, o erkek ýaly lälikdim. Oturum telewizor seyredip, Cartoon Network görütin diýildi. Orda multim görütin pahan geldi, ýadap işden geldi, o bolýar.
Ya da geldi benim näme etdiň? Men guraydan şuňal başlandy aglap bilen men görürsüm böyle uf ýene-de siz men pultu berýände gitdiňde tarsyldak gitdiň meselem. Men de şoňal boldy. Men şoň üçin diýen hani adam bar şonu uloldup aýtmak üçin hani men şuňalyk durmuşy geçirdim men öňkü nämede galdym men gaty erkeklerden zat diýip aýdylmak üçin diýen. Sen ul doganyň näçe ýaşynda? Ýaşy 93-de indi ýaşyn hazır. Sen ejen hakyň näçe ýaşynda? 55, 53. 70-nji ýyllar boldy. 71 o. 71, 74. Belki şu taýdak 10 ýaşym tapawut etýändir. Sekler ulumy? 54, 56-da bilen. Onda düşündüm. Şo ýanky plan hakynda atýan. Belki şolan badyr, sebäbi bara ol ýanky ýalyk, on ezdikler we toşna bolanok. Men mühim bolanok, şart bolanok oňarlar. İrden turýan şuňalyk gowkuk näme ýatylýar? Organik miltat bilen gatyklar temmerat badyr. O mesele ýok. Ha. Ondan başlaryna geçýär, ýanky plan hakyn geçýär. Ondan diýär, Ýakup plany dogandan maňa adyny aýtýar-da. Ýakup, şuň şol ekinde şeýtýänsiňiz. Bir ýer dep berýäňiz, soň otlaryny aýrýaňiz, soň mallara şunu berýäňiz, zadaniýalar berýäňiz. Ni abeda gelýär. Abeda gelmäkä şoň ýarty bolly aýmal şol işini. O, iyi başladın sen şoňa. 8-de turulýar, 8-de ratda ýanky zawtry gedilýär. Sizde geç turulýar eken. 8-de zawtry gedilýär, 11-e çenli gyzygyň aşagyny tejenini goýup işleýär. İslamda son birlere zatlar gelýär boly, gelin abed edilerini torýa nähili ol näme bolýar. Normal. Akşam onu tapjany uja düşükçe ýazýan. Sonra uja toýşmy torýa, mallar nahar berilimi? Ýer depilimi, zat edilimi? Bulatly. Yani bunu men drama üçin aýdym. O men şo terbiýany çynmaýsam begen. Yani şoň ýadat görelmi? Biradaçyk işengirlik we köp türkmenliň ýalty däl. Senem özüňem kerkide mal wagt görüňiz. O bir zatda. Yo olur edildi ýa diýjek bolam. Ýanky meseleni käbir adam hana men onu etdim, bunu etdim, şo gurrunga gelmesin diýjek bolam. Bolýar tejende uloldum, bilýän o zatlar bolumdur. Gurrungam ýok. Ýöne men de meselem ýanky diýen zatym bolmady. Pultu gelen wagtynda bir şeýdip terkerde bolup durýardyk. Ýok bolmady. Yani çyndanam bolmady, oza bolmadyň diýip aýdyň diýjek bolan da meje. Yo meselem şulanmady. Meselem gelýän şuňal düşekçäňsin, oturandyr. Kakyn söýlem. Ýatlygy ýokdur. Sen şonu aýtma gerek ka sen şonu. Gidip ýasyk getirýän sen şonu. Ya o zatlar edi. Bizde şoňal. Ya oňa bolýar o zatlar. Pultam şoňal mesele, pultam sen esker bolaň. Gelli ýerine geçdi, şu düşekçäňsine geçip oturdu şeýle. Ullakan adam işten gelen soň multik göres gelen nokta. Sen şonu düşünýäňde barýanda şu pultu berýär. Men ýöne bilýän da pahanym, şu pultu alýar. Bassa da şunu görüp, elem pultam şunu ikili bilen gysya, ene şu taýda goýýar, götüne goýup. Pahanym emije 10 minutdan indi şuňa alyp bolar, olarda ýerde ba o sensor datçyk bilen ok. Indi o taýda pollarym näme? Taxtadan ha. Ses geler. Gınt bolmasyn ýa. Şeýle gelýär. Geldiň ha. Şart. Yo, pulçuňa azak bana. Şu ýan çek basal. Gün el bar şunu. Gıttı gysylýady. Men görmetin Nawruz. Goraýda. Yat öňüne geçip şuňalyk edip gördüm, şuňalyk edip görüp bar gören. Har gepbeseň emişden ok. Ata diýen. Sasy çykaran o. Çekip basadyň. Tıkka ýapylýar gona. Boldy şu da. Men görmetin diýär. Malam suğun berdim öýlen, jokramasa şuňaly. Bir zat berip goýar ýa-da şu da. Uf, türk gitmeli. Ay boya sevgiden nirege çıktın. Aýtmasana sög. Gel sögä girelle. Yo hawa. Onuň hawa. Inni men käbir zatlara da garşy çynmaýsam. Meselem öňkü döwürdäki garşy bolan zatlanmaýdy. Aýaly we çagalar we gezýänler kän. Meselem türkmenliň arasynda şoňar kän ikinji etdi ýa üçünji. Şolam men pikirimçe ýalňyş. Egerde seni ýam göwnüň geçen bolsa ýa-da planladyň boldy men şunu isläm ok diýen bolsa çagalan nimesine hatyryna diýilýär, çagalan gadyryna ýa ýüzür hormatyna diýilýär. Ekläp zat edip uzakdan eklese ol aýal maşgalagan bir duýgulary bar ha. Ya uzakdan ekläp öz durmuşuňa da gidin ýa-da çepdäki etýän zatlaryň hereketlerini besetmeli bolýan. İkisinden biri. Ýöne hem on ýöretjek bolup, hem on ýöretjek bolan o düňkü diýär, iki garpy tutjak bolup diýersin. Bolanok da. Gereksiz zatlarla olur bizinki var missikden mi kady yani ýam. Men pikirimçe erkekler Gaty howada tutulan üçin mi kady yani bizim türkmen erkekler öňden bäri. Men näme üçin diýem? Türkmenistanda kän şo zat. Hawa. Türkmenler arasynda kän şol. Mesela men şu wagt Amerikada çynmaýdyn. Amerikada bir gyzyň
özünü ikilik edilýänini bilibem, şo maşgalada galýanyny görem. Ogam görernem. Yo gütte olur, gonu gütte. Görernem öýdem. O ýöne o tarapdan neme? Ol ýöne bizde birazcık başga da gelýär. Gip gıyvat meselesine gelýär. Yani berdakiler gep gıyvat etsin, etmesin men ayrılacak. Çünkü men söylmeyen olsa men näme üçin oturayım diye. Aňyrdakylar goý gıyvat bolmaýyn, dile galmaýyn, men neke galmaýyn, dul bolmaýyn, ýene-de ömrüme şey geçirmeýin diýen üçin. Şo näderezde dogry anlamda. Men dogry däl, men dogry görem. Men şunu şu wagtdanam diýen. Eger de şoňa alyp bir ýaňyş görüldimi, çyk git gerekkä. Şo diýen, bul bara, men tarapyny tutmayan adamlar ul ýaşullarda şunu bilmem mesela. O ayal maşgala öýüne gelýär ha. Şu ikilik edilen ortada. Öýüne gelýär. En atasam utonan okma öýüne gelmeli. Ha, men şonu aşykdyma şoçema. Ol ikilik edilipdir ol ayaly. Ol ayal bärde zertwa, tersine en atasam bir gedek urýarmyn. O urmagy geç, kapydan almaýanlar bilýän o. Men şoňa gakarmyn. Näme üçin sen çağan? Çağan, ha. Näme üçin? Ya biz liberal bolup ýani bir hili käbirde atlar. Biz daşlar ýurda çykyp bular dünýä garaýyşyny ütküdipdir. Sen näme edip bilýän? Öz çağan gelipdir kapyňdan. Men ýaşasym beren okdy. Sen goldamarsyňmy? Şo diýende aňyrda bir eşek muňa ulanypdyr da ikilik edipdir. Bärde de öden atasy muny näme oturup bu aýalyny näme etmeli men özüne saýmasy bu çağa näme etmeli. Ortada galan bir aýal. Yani şo tarapdan men öň pikirlerin kän bir tarapdan bolamok. Meselem näme bar? YouTuber blogerlar arasynda türkmen blogerler ýaman goýan şo video bar, kakajan video. O videolar ýasaýar. Näme üçin? Bir hili hakyky türkmen milletler maşgala gymmatlyklarynyň bolaýmaly ýagdaýlaryny görkezýär. Hakykatan türkmeniň tädäp desturlary, terbiýeleri, ahlaky şol maşgalada nähili bolmalygyny görkezýär. Ýöne haçan ol ayalym öýde otursun, men 5 tana bilen ýene gezeň diýse o türkmen milletine gelsen. Şo taýda görkezýär, podkabluşnik meselesine getirýär, bilýän, ka video, köp videolarynda görkezýär, men ayalym ýanyna geçek, aýsen nä hele ýuly bolsun, zat edipsiň. Ünsüren, şo diýen, şo bir hilek men üçin türkmençilik diýilen şol. Ýöne biziň aramyzda kän eşdilýän däldir, dogrudan men şu taýda biz öz gatnaşan oglanymyz Amerikadaky diýip diýjekler. Meselem sen giýje gitdiň, gitmeli boldun, aýalyň jaňatda rahatsyzlandy ýa-da sen istedi. Biz saňa gelip etin heli gulay diýen gurrun eşdäm. Ýok. Bir hil çünkü bilýär seniň prioritetlerin bar. Biz seniň prioritetingde, meselem maşgalanda. Biram mara şunlar bir adam bar. Bul aýal maşgaladan hem garaşylýar, bul hani şo düşünmeklik. Meselem ayal maşgalada şuna düşünmeli. Erkek adam hepdeniň 7 güni 24 saat sen bilen bort bilmeýär. Hemişe şeýlerämi? Belli bir derejede ona öz oglanlary bilen, dostlary bilen wagt gerek. Ve men muňa garşy däl. Hani men beýdiýsem oglanlar wapşe gezmäne gitmeliler diýip. Dostlaryň bilen aýratyn. Bul edir şonu ýaly erkek üçin bolýar. Gyzlar üçin hem gerek bolýar. Me time'da. Hawa, gyzlarym öz ýaşlary oturup çyk gürleşip çyk çay içip, moda barada gürleşip başgalat. Ýöne oglanlar üçin hem şol gerek. Hokman. Onuň aýal maşgalada şu tarapdan düşünmeli. Ýöne haçan aýal sen erkek hökmünde aýal maşgala iň gymmatly bermeli zatyň iki sandagyň bar. Bira gerek zatlaryny üçin edip bilmeli. Iýjegini, ýatjagyny, ýaşajak ýerini. İkinciden hem gorap bilmeli. Şeýlem. Onuň şol goralmayan ýaly duýan bolsa özüne, onda diýmek şu bir zatlary üýt götmeli. Onu şonu berip bilmeýän bolsa mesele senin boldy. Ondan soňra dostun sana hele ýugullysyň, başga zat diýsin, torjak. Maňa diýseler arazy ýa şu wagt. Şu wagt sana hele diýseler bolýar, şu wagt. Dem alsa bolýar diýçiň. Da ýaramady usepme. Men şu tema girelle. Gara ýene de sen maşgala gymmatlyklaryny aýtdyň ha, sen köneler meselen şu zatlar. Bolýar soram şol. Näme üçin Türkmenistan'daky olar ya da dışarı yurtda ya da şol düşünjäni bära getirýän adamlar bolsun tapaldy ýok. Näme üçin ene atalar maşgalasyny aňsatlyk bilen çağılaryny beren oklar. Durmuşa çykaran ok ya da öýlendiren ok. Men problemam şonda. Öýlenjek boldum bilýän. Ortada da durup men adamlar men ejem kakan bärde däl. Men adamdan gidip soranlar boldy. Ve şonuň adaýda da ortada şol men adamdan sorakdyň adam maňa kepir geçdi şol oglan arasadyr, eýlendir, beýlendir. Ve meni bärdäki ýaşaýan ýerimizdäki gatnaşan adamlarymyz meni bilýär. Ve meni her kimden soranda da erwet diýip aýdan oklar ýani köp kişiden gelende de. Näme üçin şonu aňsatlyk bilen Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döwrüne gideli kynlaşdyrmak, aňsatlaşdyryň diýär.
bir hurma bilen olsa da diýär dogruda, mähirini bermeli bolsa, mahir diýende, şol ýa galaňyny bermeli bolanda, diňe bir hurma bilen kynlaşdyrmaň, eger gerek bolsa şeýdip beriň diýip aýtdy. Näme üçin biziň döwürimize gelende şol kynlaşdy. Sen hemme ýagdaýy özüň bilip dursun şu wagt zady we ýadymda bolsa şunun üstünde uly çema boldy gürrüşildi. Näme etip bolýandy? Men çynmaýsam, men bärde ýaman erwet ego diýilýän zadym we menmenlik diýilýän zadym ortaga girýän, pikirlenýän. Näme üçin? Birinciden indi men pakaka däl, men belki bilmärem, düşünmärem. Ýöne. Yani kıdýşyň ýaly peýgamberimiň aýdan zady masalan. Ýaşlar yetkinjek ýaşyna geçenden soň, yani ululuk döwürine gelenden soň olary öýürüň diýip hadis bar. Indi beýdimegne alalaşýan adamlar, özüne musulman diýen adamlar peýgamberiň diýen zatlaryny kabul edibilmeli. Şeýlemi? Indi haçanny şon ýaly uly bir adam sana şeý diýip oturqa, senem gyzyňy käbir meselelerden ýaňa ýa-da şahsyňa deň gelmeýän zatlardan ýaňa bermeýän bolsaň, onda men pikirim, men gözümde sen menmenlik etdiň. Sen özüňi has ýokarda goýýan. Men isleýän zatlarymyma görä men gyzym ýa-da men oglum öýlener diýär. Bul öňkü döwürde şunday alanmady. Meselem, ýa-da biziň tarap Gaty strogi. Ýaman totom diýilýär. Ve diňe tek almaly. Diňe teke almaly. Yani teke almaly, teke barmaly. Bolanok başga. Aýal gelin gelse de teke gelýär, barýan bolsa teke gitýän diňe. Onuň garnaşlaryň biri saraksızlar, ärsar bolýar, ärsara bardy. Ärsara barjak golly. Barjak golly bolan ullar Maşgalada ullar şeý diýdi. Ganyň ama içine etdiňiz bozduňyz da ganam diýdi şeýdi. Gözüň ötür. Inni ýanky aýal Maşgala barasy gelýär da şol oglany. Oglany mana alasy gelýär. İkisem gowy arasy, ilmli, bilimli adamlar ikisem. Inni şol alasy gelýär, şeý diýerler da bular. Olam aýal Maşgalada, erkegim ejesine de kakasyna da diýdiler. Ine siz isteseňizem, istemeseňizem biz bir-birimize barýas, biz bir-birimizi gowurdyk. Biz Allah ýoluny Maşgala gurýas diýdi. Onu aýa Allah ýoluny Maşgala gurarsan olaýam, ol enata bolsun seni başga bir bolsun. Hiç kim saklap bilen ol. Şu adana 3-4 tane çağalar var. Hudaýa şükür ýaşap. Durmuşa çykdy öýlenler, gülýalam. Ol adamlar, olara böwet boljak olan adamlar, eýýam käbirleri dünýäde de ýok, käbirler ýatdan çykardy. Käbirler bolsa öz maşgalasy bilen, öz işleri, öz güýçleri. Ve anan şu tek alıp, teke baran adamlar var. Şolarda oňuşmaýan, çen, şo taýda sebäbi bar, men şuňa ynanýan, ýürekden ynanýan. Haçanna sen bir etdiň işiň arkasynda niýetiň Allahy razy etmek bolsa, ýa-da Maşgalany güýçlendirmek bolsa, onu seňinde sen ejesem, kakasam başga biram dur bilmeýär. Sen arkada bir niýet başga. Bilenmi? Şo çağalara dogry terbiýe berip biljek. Nisip bolsa cennetde de bile boljak. Näme üçin peýgamberimiz ýa cennetde de söýdükleriniz bilen bile boljaksyňyz diýär. Onu şo niýet bilen öýlenenden soň bir Maşgala. Men pikirim çaňarda hiç kim olar böwet bol bilmem. Ay onda şoň ýaly zatlara nemetmeýän adamlaryň bar da püňine almaýan. Indi menem şol diýänler. Egerde için yani şo zatlary bilibem, şonu gözüm bilýän bolsa, onda diýmek ol adam o zatlardan özüni ýokarda goýýar. Onu diýär, men gyzym we isleň kişi. Oho, sen özüňki däle. Sen özüň bir Allah beren amanatyna ýaşap gördüň, bedeniň sen amanat. Ondan sen nädip men gyzymy ýa oglumy men diňe şuňa berer, ýa diňe şunu alar oglum diýip bilýän, ýa da gyzym diýip bilýän. Ýalňyş da. Sen bärde Allahyň goýan düzgünlerine karşı gidip dursun. Men pikirimçe de bu ýalňyş. Bilemedim, benim diyana, men elimden gelen nedenimi gördüm. Men ondan aňara edip biljek işim yok. Yani men dogrymy aýdaýyn, Gaty erwet bol. Menem şo diýişiň ýalyk, niýetimi goýdum. Köp wagtym nemetmez ýalyk diýdim, boldy Allahyň ýolunda etmek üçin boldy men ondan aňara. Özüme 3 ay wagt berdim. Üsüpme ýörmedi. Yok, gönü birincide gördüm, normal haladım boldy. Men de razy diýdim de gittim. Ona göre hemmesini o 3-nji şahs adam, 4-nji adam bolup şo taýda oturan herkesin boldy. Men ondan soň ondan aňara men edip bilýän işim ýok men niýetimi gowy bilen bardym. Nämemiş sebäp men diňe özümkilere berjek. Nämemiş sebäp
sen TikTok'a girýän. Ýöne men soran döwürümde men TikTok ýok da mende. Oşo ýanky meseleler da onu ýanky şol özüm käberjek diýmek mesele. Şo ýanky diýerimde. Käbir zatlar meselem TikTok'a girýän ýa başga bir zat. Käbir zatlar halal çyzgylarynyň içinde bollugy müddetçe şolar bir ýalňyş zatlar öýdemek. Indi meselem şu halaldan harama geçip bilýär-de. Indi men öz ýagdaýymda diýemok, indi meselem şul dogrumy? Bolýa diňne şeyde diýeli. Bolýa menim özüm saklap bilýän adam, garşyňda akam özüm saklap bilýän adam, hiç ýagdaýda oturup baram. Ýöne bizden başga da bir topar ýaşlar bar. Soň ýankyýaly ýagdaýa duçar gelenlerinde näme etdi? Ay boldy, bermedi soňra çene çydak göreli, oňa çene de bile bolaly. Bular otaýda soň el tutmakdyr, näme etmekdir, ýene de soň geçik gitdiler da çyzygyny. Soň gowmuş ol, şu gyzyryny, özüniň gyzynyň awryny bozmasyn bular üçin. Näde gowmuş olundy. Çünkü sen isseseňem, issemeseňem şu gyz şon zady içek bolsa etdiýär saňa bildirmän. Doğru değil mi? Näme gerek şu taýda şu tarapy bar ýaly? Ýok, bar hatda gürrüňdeşlik gör. Seret, gel jigim. Sen sonra oturan wagt bolsa, men pikir men dogry görýän zadym bolýar, belkim ýani men ýene de kaka bolmadığım üçin bilemok. Ýöne men soramana bardymmy? Men halamadylarmy? Gel gürrüş. Men ikinji gezek bardım, üçüncü gezek bardım, dördüncü gezek bardım. Otur, men seni şu zadyň halamok. Men çünkü diýdim, men ütgemene taýin näme etmeli bolsa özümi kämilleşdirjek diýdim. Ýöne oňa seretmezden ýene de ýok diýilýän bolsa onda men ondan aňa näme deýin? Men pikirimçe amallar, niýetlere görä, onuň egerde meselem biriniň Instagramy girme sebäbi belli bir derejede bir zat öwretmek bolsa ýa-da başga bir zat niýet meselem gowluk bolsa, hatda gerek bolsa maşgalasyny şo zat bilen üpçün etmek bolsa, men şo zatyň ýalňyşdygyny göremok. Ýene de ýankylardan meselem ber, ýani ýalňyş düşünmän boli. Şo kawiýan etýän zady men pikirimçe gowy nemeler berýär, habarlar berýär, bir hilek türkmeniň maşgalasynyň nähili bolmalygyny gowy nemet ýa reprezent etýär da, predstavlać etýär. Ýaman gowy bir wekil bolýar da. Ona şon niýet şo taýda şu maşgala bizinkini görüp şondan bir zat öwrenip biler, şu videolar görüp bir zat edip biler, türkmençilik öwrenip biler diýen bolsa, şo niýet gowy, amallarym şoňa görä dowam etdi. Meselem şu ka videoň üstüne sana meselem bereň. Ka video indi bilemok öýlenen ýa-da öýlenmedik o zatlar sen videoda olar rol oýnýar. Diýjek bolarym, ka video şul işler edip başlady. Çyndanam gowy zatlar edip ýörer, dogry dämi? Ve geldi de muňa gelini. Men seniň indi videoda bolmagyny islämok. Çünkü sen köp neme üns çekip başladın. Yani gyzar ýazýandyr, aňarda bärde gören adamlar şoňa göz gyzdyrýandyr, gyzar diýenim, yani gelinler zatlar. Bolup biläjek zat sen tanyp başladyňça adamlara gözüňe ýakymly bolup başlaýan. Eger bet nişanam bolsaň. Indi bolum diýär. Biziň çöregimiz şunda. Men ýaly bolsa da bet indi seret bu taýdaky adam belkim çöregini şu taýdan gazanyp otdy. Belkim bu ýanky sen diýişiň ýaly. Niýeti gowdur, arkada başga adamlara gowy bir mysal bolup görkezip, nusxa bolup soňa bolsa şondan diýer ýaly bular eden ýagdaýynda. Indi şoň aýalyň gelip şey diýmek näde derejede dogry bolar? Indi aýalyna meselem birincide häki diýen adam bar, sen oňa şonu özüni gorowda ýaly duýdurmaly. Gorowda ýaly duýmasy üçin diňe onu bir urjak bolanda sen goramaly. Gorowly duýmasy üçin sen şoňa ikilik etmejeňem ýa-da sen şoňa başga biri bilen bolmajaňam suud edip bilmeli. Belli bir derejede şo duýguny şoňa ýaşatmaly. Olam nähili bolup bilýär. Meselem ýene ýankylar bilen gitsek, diýişiň ýaly. Aýaly geldi, kakajanyna meselem sen ýarym milyon takipçiň bar, sen ýzarlaýan adamma, daway sen etme diýen bolsa, diýip biler meselem. Seret gelinim. Ne şunça adam eýýän maňa ýazyp gördüm. Şunça kişi maňa şunça ýaş gyýdam ýazdy, aýal maşgalada ýazdy. Men birine de jogap berenler, seredip göräýin. Görkezäýmeli, bir gedecik görkezäýmeli. Men diýemok, gitdi her bir ýazanyna seret çeýtýän diýemok. Seret ine men sana bir gedek görkezýän, ýöne indi menden soramok. Sen maňa anan ýany bolsaň soňra çenli, şu wagt prost içiň rahat bolmak üçin men sana bir gedecik görkezäýin. Şul ýazdy maňa, men jogap bermedim we hemmesinde de şoň ýaly boldy. Ola birinciden, ikinciden ýankyny oňa da düşündirmeli. Maşgalalarda imkan edilýän ýalňyşlyk gürrüňdeşlik. Gürrülänoklar biri bilen. Men oňa açyot geçmeýän. Bolýar sen açyot geçme, ýöne bir gerek düşündir, inni gerek düşündirmemezlik ýaly. Bilen, meselem diýem. İşin badyk gitýän bolsaň, şo bilýär sen nirde näme işin badyna. Ýöne aýal maşgala şoňa düşünip bilmeli, soramagyny rahat däl bolýan bolsa, şoň bilýän primerne nirde iş etýän, şoň üçin men soramok diýär ikinji gerek.
Yani birinji gerek şonu erkek şonu aýtdy da. No. Onuň diýe. Seret gelinim ýankyal kakajan diýen bolsa. Seret men şurada şunýar videolar çekmemiň sebäbim men şonýalyk ýaş maşgalalar esasanam ýaşlaryň arasynda aýryşyk bolýar. Şu aýryşygyň kän bolmamalygy üçin bizim türkmen milletlerimiz däp desturlarymyza görä dowam etseler, her kim erkege öz rolüni oýnasa, aýalym öz rolüni bolsa, maşgalan goýurajagyn görkezjek bolýan niýetim ma diýip geline düşünürse, hiç bir aýal maşgalada bir tampyk bolup man şonu düşünmem diýen. Doğru, bop biler. Ýönünde sen netije gelele. Men näde bölenmeli? Men derdim bolan üçin şey diýip aýtdyňda, hani menim adamlar ýamanlajak bolup diýem. Ok ýankyýaly guruluşýasa men näme üçin beýtmedim men samsyk ýa-da eýlen gat diýem. Ok. Prosto men içime siňmeýän üçin men derdim seň bilen paýlaşýan. Düşünýär, otaýda soň häzir indi ýalňyş düşünme bop biler da bu zatlar guruluş diýen bilen diýerler, aý näme üçin bular ýa-da gurulundy. Yo, men pikirimçe birinjiden bu biziň platformamyz. Bu biziň podcastymyz, Ondan Mundan podcast. Biz başdanam şunu açamyzda, hiç zatdan çekinmän. Tim bolýa Amerikada ýaşap bören ýa-da ýaşamaýan, özüne çekýän, özüne çekmeýän adamlar şonu çekinip biz bunlar video ýasamamazlyga dowam etmeýär. Biz isleýän zadymyz gurulap dowam etnemekdir. Ol mesele. O birinji. Ikinciden hem öýlenmek meselesine gelende men geçen kamerasyz guruluşymyzda aýdandadım şu. Bir erkeğin iňkän özüne çekijilik zady, haçan şol erkek doly özüni kämilleşdirmegi. Nirde bolsa da özüni kämilleşdirmegi. Meselem diýen. 10 tane adam ma diýeli. 10 tane adam arasynda oturýarsyň. Tanaň okkan. Sen egerde gyýryp, gülüşüp, bir zatlar aýdyp, diňe bir özüň orta çekip otursaň, sen iň az özüne çekiji erkek bolýan şu taýda. Haçan sen özüň bolup başga adamlaň ýany maşgalan ýanyna ýöködüň käňine nähili bolýan bolsa, spakoýnja bolup oturan bolsaň şu taýda we belli bir derejede sen barada bilmemezlik bir zat bar bolsa, onu sen özüne çekiji bolýan. Mystery man da. Diýe o gyzlaram diýip başlaýar. Näme üçin bularlar kän gürlän oý? Bularlar bir zat bar diýe. Men ýaş wagtym etýän taktikalamy diýip diýär. Şol aýdyp beren. Veya kiçikeken benim mesela Amerikan centra gatnaýadyk zat etýär. Gün gyýryşyp gülüşýän da. Onu beýtýär, ama hiç kim seni sirroz alan ok. Sen bir hilek öz erkekliginden hem düşüp barýar. Açan sen özüň bolýan, sen şu hiç kime görünjegem bolan ok. Yani bul adam men näme diýsem hal arka, bul adam men nähili hereket etsem hal arka diýende seni bir näçe liçность dörýär. Açan özüň bolýan hemmes olar sen bar diýip kirip başlaýar. Bu näme üçin beýik gürlän oý? Şolar bilen tanışasym meýler diýip başlaýar. Ondan sen öýlenmegiň üçin men pikirimçe şu wagt hiç bir zadyň, hiç kimin adamyň öňüne egilmän özüni maddi taýdan, pul tarapdan kämilleşdirip, özüni ahlak tarapdan, yani özüni güýçlendirip, terbiýeden hem hemme tarapdan özüni güýçlendirip. Üçüncüden hem iňkän ynanýarladym men şu. Ve maňa şu ýüregime jüp edip oturýan zat adamlara kömek edip bilmek. Adamyň elinden tutup bilmek. Geçende bir radio atýardy. Dostumuz bu Ahmet Meredov. Şeýlem. Meselem näme etdi? Öz türkmenlerine iş verip daha kömek etdi. Şeýlem. Şu ýüregini tatmin etýän adam şo da. Bilýärmi? Ondan sen häzir şunça followeryň var. TikTokda 100 000 tane adam seni ýyzarlaýar. Käbirlerine kömek gerek bolany eliň uzatsaň, Allah jan sana şo izni getirip berýär. Men pikirimçe. Polybon, meselem Chicago gitdik bol nähili sen garşyladylar. Şeýlem. Sen üstün bilen menim keypetdim hezledip gijaten tenis oynap çaya çağırılım da etdim bilýärmi. Gowolly. Bu adamlar sen gadryň bilýär. Onda sen şolary gerekli ýerine senem olara bir zat berip bilmeli. Eger sen berseň Allah jana sana berermi diýip. Düşündüm. Ve ýankyýaly kameraň arkasynda guruluşymyzda bir gowy gören adam bir zat aýtdyň da bir adam üçin özüňi ýok edip sen özüňden geçmeýär şonu bir gowy düşündirip aýtsana. Men diýen zatym şu, men paňatsam durmuşda şu. Özüň bagtly bolmadyň sürece başka bir yerlerden bagtly edip bilen ok. Birinji özüň mentally, yani kelläň bir duru ýerde bolmaly. Yani men durmuşymda näme etjegimi bilýän, nire gitýänimi bilýän, maksadym nämedigini bilýän. Özüň bir begenip bilmeli. Men gowy adam, men özüň kabullanıp bilmeli. Ondan başka bir yerlerden bagtly edip bilýän. Ola birinji. Ikinciden sen üstüňde enatan gadry var. Enatan seni yetişdiripdir, seni kämilleşdiripdir, adam edipdir. Taňa bärik stipendiýa bilen okudylypsyň, zat edilipsiň. Belli bir adamlaryň arasynda egzamini geçip bärik gelip bilipsiň.
Şunňal ýokaryk ädim-ädimjik galypsyň, ýolunda da sen ädim-ädim galyp barýakan, ýanynda da sana en atan başga adamlar kömek edipdir galmany. Şu tak kesene gelipsiň. Indi şu taýda duran bir gyz näme üçin sen ýaşak göm ýaşaýdy? Näme üçin sen düşür ýaşaýdy? Sen şunça ýyllap kämilleşip gelýäň. Näme üçin bir gyz diýip özüňi trap getýäň? Goý ol sen ýanyňa gelsin. Goý ol özüni kämilleşdirsin. Sen durmuşda kynçylyk görüp geldiň şu taýlaryk. Şu derejä. Öwrenen zatlaňam, terbiýeňam, daşy TikTok'am başly bolýan. TikTok'am bir gyzym sana gelip, "Ey men sen TikTok'u halamak diýýärdi." Ey başly bolýan, halaýan kän diýmesen näme diýjek başga näme? Diýjek bolýanym hemme zat üçin oňa berip dursaň wara, o sana sila gitýär o. Aýal maşgala, "Ha diýende mä diýmerler." Ha diýende näme üçin diýmeli? Bilen bir zat isleýän näme üçin isleýän? Şunu öňüň toşuny isleýänmi? Biram şunňa bir zat da geçende podcastynda oturýum. Yaman kän gurlaýan. Ýok, gurlaýalym, mena öwrenýän. Geçende podcastda diýär, iksan aýal maşgala gurlaşyp oturýar, musulman aýal maşgala diýär, biri eýleka diýär. Men ärim diýär, yaman diýär, strogi diýär. Näme üçin ka diýär? Olam diýär, egerde şonýal är gelmedik bolsa, seni başga är terbiýelep bilmezdi. Şoň üçin Allah sana strogi är berer diýär. Düşünýärmi? Egerde sen bir aýal maşgala emosiýa bilen hereket etýär. Häzir men ýigrenerler seni terbiýelemeli, ýa-da aýal hawa terbiýelemeli. Näme üçin? Edil çağany başdan aýaly ýa aýalym gerekli ýerine erkegem terbiýelenmeli. Mesela şu taýda aýallar emosiýasy bilen hereket etýär. Erkekler birinji logika pikir etýär. Ha, biz beýsek nähili bolýar, şeýsek beýle bolýar. Aýal näme diýär? Men şu wagt nähili duýana ýörmi? Şeýle duýan orta. Ana, şu zaman goýja açaýda, çünki men şonu bilem okdum, şo gün aýdanynda öwrendim we çyndanam şoňa alyk mykady pikir etýän. Ol mykady, hala şo fakt ol. Nähili aýal maşgala diýär ki, men şu wagt nastroýeniýam gowy däl bolsa, şol öýüň nastroýeniýasy gowy bolmasyn. Ene bar aýalym pikir edýär şu şol. Belki täze nesil şonýalykdyr, bilemok. Ýöne şu wagt döwürde aýal maşgalaň psihologiýa tarapdan etýän zady şol. Bu nämede de ýansap bilen, nämede görkezilip bilen, onuň diýen zatlary bilen, onuň berýän aurasy bilen, negativ aurasy bilen, ýa-da dilli bilen, mesela. Sen meniň üçin istat eden olmaly. Şey dip oturdy. Boldy da çökdüň sen. Nastroýeniň ýok indi sen. Gitdiň sen. Bu näme üçin sen nastroýeniň ýok? Sen belki arkasynda oňa jorasy bir ýalňyş bir zat diýendir. Ýöne sen nastroýeniň gitdi şu wagt. Diýene aýal maşgala şu wagtky ýagdaýda nähili özüni duýan bolsa, daşta görewne şonýalyk bolýar. Egerde joralar soňa bet köýnüň bar ekeni, owadan façlanma, owadan gözden zat diýsin. Öýe gelýär, "Janym, bu senden gowy adam ýok." Okay? Ýöne sen bilen dahil ýerem ýok. Düşünýärmi? Aýal maşgala özüni nähili duýan bolsa belli bir wagtda daşta görewne de şonýal bolýar. Muňa sen bu zat üçin aýal maşgala erwet diýip bilmeň, Allah jan şonýal ýaradypdyr muny. Aýal maşgala kabul edesi gelmese de bilýän aýda käbir günler bar, olar emosiýal has güýçli bolýar. Käbir emosiýalary has ýakyndan kabul etýär. Bu nawukada bar, bilimde bar bir zat. Şeýlem Allah jan şeýip beripdi. Ýöne erkekler indi şu şonýal munýal emosiýa geler, munýal emosiýa. Durup bilmeliler şu erkek şu taýda. Durup çyk, ha bolýar. Sen içinden özüň bilýän. Meselem diýelim. Nowruz sen men üçin hisnat eden oğamlay diýär. Sen egerde özüň aklap başlasaň, o nähili men sen üçin şeýtme diýsen, sen diliň alýan. Näme üçin diliň alýan o zatdan? Sen ýaňa hisnat eden okdun. Ýöne etýän zatlaryň aýtsaň diliň ýok balanok. Sen diýän, ha bolýar hisnat eden okdun. Bolýar, bir 10 minut soň gurlaşýar, bir saat, ertir gurlaşýar, problema da. Onun öz içinde galan bolsa şol. Öz içinde seni bıcırdap durýan bolsa, şey diýdi bol men gaharym ele. Bir kunjyk garaş ýa-da bir näse saat garaş köşeşýär, nastroýeniýa gowlaşyp çal tütke ýanky diýişmeli. Gülalle bir adam. Bipolar. Hawa, gelýän diýen, şu dünkü diýen adam sen jijim meni çyndan ýürekden diýdim ma şonu diýip bilýän. Şonu olsaň aýdar, ýok, ýaldatda men sen meni üçin şunu da aýdyp berdim. Diýip bilýän. Bul diýene şu zatlar sen daşyndan görüp düşünüp bilmeli. Indi haçanna sen ol emosiýonal bolanda, sen emosiýonal bolýan bolýan, ortada bomba döreýär. Gygyrşylýar, urşylýar, adetler bir durup bolmaly.
Bul tersen bolup bile. Käwagt sen ýadap bilýän. Egerde sen meselem işden ýadadan oňdaşyndan stresin var, bulwa pul gazanmaly, TikTokda ýöretmeli, nämetmeli. Aýalym sen gelip, "Ey men maňa neme Louis Vuitton neme sumka alyp beren oga" diýär. Diýäňde. Ýada. Şelam. Bon. Oşon ýalykda aýal maşgylady. Canım menem işe giraýarym gerek bolsa. Şelam. Nowruzja. Yaman bolup bilmezek zatlaryň birini aýtjak bolýanda sen. Ýöne bolýa. Diýil ýa. Ana şon ýaly almaşgylar ba. Hudaýa şükür men taramda şon ýaly. Bilýän soňky döwürde birazjyk neme boldy. Meni birinji soraýanda meni işe giraýarym ýa. Yo geçen guruluş oturumuzda da aýtdy. Men şo taýdy men ýanyndadymy? Şo diýänler men işe giraýarym ýa. Ýok, gerek. Men paka özüm atçykan. Gaty gerek bolsa men özüm diýär. Ine şuňa. Diýjek bolýanym, käbir ýagdaýda aýalmaşgyldy saňa bajaş bolýar. Ýöne sen ýagdaýynda. Edir şuat sen ýanky gorkadan lessamdan aşağı düşmeli. Sen ýokary gidip barýadyň. Şoňyňdan gidiver. Ýanyňa da sen bilen desteklejek, seni pajaşky berjek biri bolsa, gowy bolmasa da öz gününe özleri görerler. Indi şuňa gelýär da Ýakup, indi adamlar şeýle bir zat boldy. Men gaty bir ruh çökününe düşüpdim arada we özüm bara içten özüm etimi ýutýardym. Erwet bilýärmi? Ve kelleme gowy pikirler gelen nokty. Dogry maýdaň soň gyz dogonlarma jaňatdymda şeýle aýdyp berdim belin. Ondan öň bolan zat Ýakup da sag bolsun we ýanynda ýene-de bir kysany oglanlar şo taýda töwerekde yani diýdiler, yani arkamda durdular da ýanky düşündirip berýärlik maňa oturup düşündirip berdi. Sen öz gadryňy özüň bilmesen saňa hiç kim bilmeýär. Sen özüňi hormat duýmaly, sen trapka bolmaýar. Gowy düşündirdi bilýän we men ýüregime jünkü oturdy. Ýank içimdäki bar bolan alowara gid oturan şu zatlar men içimden aýryldy. Soň gyz dogonlarma gurrun berdim belin, "Hälam" diýdi. "Sag bolsun aýt, biziň adymyzdanam" diýdi. "Hälam şoňa dostlaryň wa" diýdi. Anaň men kellämdi çünkü gowdat ýaşam okdum, ruh çökkünlikde men uje özüm prosto diýdim ýa boldy men. Prosto gidip ýörün da başlaýsa bilem okman şo derejäge geldim. Şo taýda köpçülikde de şona maýdasy melýär da sag bolun şoňa da eden üçin men gyz dogonlarma maýtdy ýöretdi şonu. Şoňa dostlar ediniň diýjek bolýanym. Çünkü Peygamberimiz hem diýipdir sallallahu aleyhi ve sellem, dost ediniň diýär. Dost ediniň, ýene bir geze dost ediniň. Çünkü sen aňara baranyňda aýalyň saňa kömek edýär, sen dostuň saňa kömek etýär. Dogryda sen şo taýda Allah mahsusur. Awa. Yekelik gowdat däl, bopşym yekelik gowdat. Yekelik gowdal. Ýakup çyndanam ýani meselem ýanky diýenleriňe iň abidna degen ýer şo gün sen maňa näçe aýdаңda da agyr degenim bolsa ýöne dogry zat bolany. Sen diýdiň ha. Aýal maşgala ýanky duýgusy bilen emosiýa bilen neme etýäni üçin şo taýdaky bolan ýagdaýyna görä sen çykaryp berdi ýa. Şo aýdadan bar we diýdiň ha. Sen arkada näçe muňa gowlugy, dogrulygy, ýaxşylygy zatlary çeken bolaý, sen şo taraplara wesile eden bolaý, sen gowdatlar eden bol, sen gowy günler geçiren bol, näme eden bolsaň et şo taýda zähmetiň ýok. Çünkü sen şol adyma garşy erwetsen. Çünkü sen iň soňky gezek şol gyzy oglana garşy maňa garşy meselem şol adam. Men o gyza garşy erwet bol galanym üçin indi bütün kondisiýon, şu bütünki ýagdaý hemmesi mundan soň diňe men erwet adam bolup görünýär. Ana şo güni maňa erwet diýdi şo zat. Kabul edip bilmedim. Ýöne bir gün geçýär, siňdirip başladym çyndanam. Çünkü men şo derejede ýigrenildim. Düşünýärmi men näçe o taýda zatlar gitdi. Gözen getir, ineseret gözen getir. Sen intak öýlenmedik ýagdaýynda şon ýalyk. Sen pikir etýän, ýani bul gyzyň ýaşyndanam däl, intak o neme ulolmady zatam diýip bilmeýän. Näme üçin onu aýdaýyn saňa? Sebäbi 15-20 ýyllap bile bolup ýaşaşyp bören är aýallar bar ha. 20 ýyldan soň aýryşýar ha. Aýryşanda aýal maşgalaň ýanyna gidip sonra şol adamma näme pikir etýän? Diň erwet zatlar akyna gelýär. Oho 20 ýyl içinde gowdatlaran bolandyr ha. Sizinki belki bir kil dowam edendir. O 20 ýyl içinde näme üçin gowdatlar akyna gelbilen o. Bilemmi? Bu adam psihologiýasy goý. Barýan soraýan bolyn, ýok diýe gowdatlaran bolan. Meselem näme bar? Köçede soraýarlar. Mesela bir demek biler şonu. Aýal maşgala soraýarlar. Äriňe ýüregiňi bererdimmi ölýän bolsa? Ýok, näme üçin men onu beren? Ýok, o näme? Aýal erkekler soraýar, diýip durlar. Diýjek bolam, 20 ýyl sen bile ýaşaşýan, çağan bolup durýan, çağalaňma. Çağalar meselem birinji gezek bile götüreniň, bolnitsadan çykaranyň
Gowzatlar tıraş olur. Ha. Onu sonra ya bolin yok şol adam vardı gowzat. Näme üçin? Sen insonky eden ýagdaý, insonky goýan emosiýasy, insonky aýal maşgalada iz goýan duýgusy erwet duýgy. Şoň üçin ol adam erwet bolýar. İnsanky goýan duýgusy gowy duýgy bolsa-da, meselem gül getiren bolsa-da ýa-da gowy bir konserdäkden bolsa-da ýa-da ütkeş bir zat alyp beren bolsa-da, onda şol adam gowy. Sen insanky duýgy şoňa gowy boldy. Şuňam şo zatlar käwat kör edip bilýär. Ve yaman kıyın şoň arkasyna goýup. Men meselem özümde aýdaýan aýalyma gakarym eýler. Gün aýalyma gowzatlaryny ýatlaýan. Men eşiklemi ýuwdy, şeýtdi, beýtdi diýip şeýtdi. Diňe onu aklaýan kellemde. Şeýtdi. O sebäbi egerde häzir şol insan gyzaryn başlan insan gakarym etren adamyň üstüne oň üstüne erwet zatlaryny goşdum men ol adam ýigrenip başlap bilýän. Şoň üçin insan gakarym getiren zadyna garşy men 5 tane gowzat getirýän. Meselem bet ýüzüne harwysyrdy men üçin bilýän. Men insan gyzda kaçan meselem nämäni eşiklem ýuwuny bilemok diýip bilýän meselem. Şoňa bu men üçin ýaman uly zat da günlük durmuşymda meňa näçe wagtym seýw etdirýär, näçe zatdy kömek etdi. Onuň şoň üçin aýal maşgalalarda maslahatym şol. Birazajyk adam meselem sen ýagdaýynda da diňleýän bolsa-da şol adam sen ýagdaýynda da 2 ýyl ýa-da 1,5 ýyl bir adam sen ýanynda sana maslahat beren bolsa kyn ýagdaýynda ýa-da ahlak tarapdan ýa-da din tarapdan, terbiýe tarapdan seni dogry ýola salmana kömek eden bolsa, onu diňe eden erwet zatlaryny ýatlamaň. Ýani mümkin bolsa ol adam siz üçin hemişe de niýet gowdy. Şeýlemi? Sen amallaň niýetlere görä. Hiç çaçanam meselem şol gyzyňam saňa garşy erwet niýeti bolan röýdamak, sen hem şol gyzyga garşy erwet niýetiňiz bolan röýdamak. Onda näme üçin siz soň diňe erwet zatlar aklyňyza galyp. Ýa-ni biraz giň işleýin pikir edip gerek bolsa günme gün gidip aýma aý gidip şol aýda şu gowluk bolupdy, bul aýda şu gowluk bolupdy diýip aýdyp bilýän. Özüňize. Şol negativ zatlar aşağı düşürýär, pozitiv zatlar köpeltýär. Meňe maslahatym. Boldy. O gül ýaly. Onda nä? Goşky bilen jemde. Wallahi. Bolam ağlap da goşky ýatdyr onu diňläýin diýdik bolum. Öyle. Gülmesek boldy. Çyndanam. Senin elinde garip köňlüm baý etdim. Bolýa. Alham çeşmem. Sen boluştur kellel, o hiç gelsen o. Tuturay kızarıp basıdım onu alıtma. Bolýa. Gözlerin ki unutturar kimdigim. Sözlerin ki sözlerin ki sakarpsan oyuncak mı? Bölmesene hoş oldu. Gözlerin ki unutturar kimdigim. Sözlerin ki umit olar her demim. Yüzlerindir gece aydın gözlerim. Seni görsem armanım yok dünyada. Senin bilen gidip bilsem cennete. Bak kafelerde var ya. Hatta. Bakışların yakar ciger bağrımı. Söndürecek güç yoktur beyle yangını. Şirin ya sen ya yürek yakan oğru mu? Kalbimi havarsız alıpsın menden. Sana olan sevgim artýar gün günden. Şirin ha adam. Yok, şirin atadı ne deyip bizden ya. Nesip edip yar yanında gelemde. Nazik ellerini tutsam elimde. Kara saçlarında, meli gözünde. Dünyanın panyydığını unutsam birdem. Senin aşkın gülüm, ölüme melhem. Kerim hala bir çünkü şu çay su atıyordu. Tarih etsem baskın sığmaz sözlere. 100 kitap az gelir meli gözlere. Bal deklevlerine, ince billere. Beyan üçün canım sen ilham çeşmem. Gönlümün coşunu kalbime keştem. Rap ýadaymal boldy. Sak agam ödüm bir bit goýup berim aşağıda diýip diýip. Kerim halla meselesinde şu şaýda bir gezekde ýap-ýaz. Eger ýarşyk bolsam goşky meselesinde. Men YouTube etýärdim. YouTube etýärkem. Biz şok näme sonuna ondan mundan döwürde şu kanal. 2018-de men 3 dille goşky diýip, 4 dille goşky diýip, goşky video goýupdum. Her dille de goşky gap. Kerim halam şoňa sana kommentary ýazdypdy. Ýaman görmedi sonuna. Näme diýdi? Bularda hiç il kapy ýok idi. Şu bara,
Kerim hallyny var men. Ondan sen de heves kırmak oyuncak mı? Ne üçün adamları Kerim Hally sana yüzün yani görsen gör, görmesen görme. Ne üçün gelýän ýaşlary birazcık höweslendirip bilen ok. Yani ne üçün ýaşlara ýol beren ok. Ýaşlara ýol beren ok. Kritika etmek gowy. Birazcık şunu eden bolsaň gowulardy diýip bilmegi gerek. Yani şu ýankylyk aýdylan bolsa ola ýamsyň. Çünkü Ýakup bir parlak yıldız gelip bar yani nesip bolsa ýakynda görersiň. Sen en ýazan goşgularyny Kerim Hally sen şonça ýazan dilde ýazan goşgularyny sen bir dilde ýazyp bilme ýa. Yo, men pikirimçe ýenede hani görse gowular gıýbat bolmasyn, ýöne özi görse gowular säbi özüne de aýdyp bilýärse gün. Birazajyk men pikirimçe Kerim Hally şu wagt başga ýoga. Hani goşgu ýazyp etdi. Badyr da kan bilen o. Şu döwrümizin häzirki o. Biraz menmenlik girdim kadiýan içine. Hala bir hiljek özüni neme. Geçen de şu TikTokerlar aklar adam däldi. Şonu Yo o taýda birazjyk aýdan gepine men goşulýan Kerim Hally. O taýda ay garazy neme diýär da TikToker seret. Sunugat işgär bilen diýdi. TikTokerlar bir adamlar däl diýdi. Yani sunugat işgär meselem sen men TikToker bolsam, men gelip kino industriýasyna girjek bolsam ya da aýdym industriýasyna girjek bolsam men şunu edip bilemok. Sen özüň ýeriň bar diýen ýalyk etdi. Ve men birazjyk goşulýan o tarapda. Yani çünkü TikTok derejesini görseň bro, çynym bilen diýen TikTok dünýäsi wapça başga zat. Yo, men okey. Ýöne meselem Rayman videosu da aýdym aýtdy. On ýany bol ya, o taraplar yo. Sonuna girýän adamlar. Girýär, meselem kawijo görýärmi? TikToker şolasynda alamazda. Sonuna gir edip bilýär, edip bilmeýärmi? Yo. Käbir aýtýan zatlarynda men nämen gözüňde tutup aýtýan, biziň TikTok nämämizi seredem. Yo, men tans edip öğrenler olsun oçu diýmeýän oňa dagam. Awsa olar gelibin bärde bir etçek bolýardy Kerim Hally oňa bir zat diýän. Çünki men o tarapdan goşulýan ýöne edil hemmekim oňa giren, o hemmekim bir galy we salmaň dogruda Kerim Hally. Çünki çyndanam içinde zihini bolan adamlar var we gow ýar çykýan adamlar bolýar. Men açynmaýsam meselem mara ömrüme şu näme barlak göresim gelýärdi, aktyorlugy. Barlak göresim gelýärdi. Onuň YouTube ýaly bir platformam bolmagy men üçin belki de bir gowdatdyr säbi içine girýän. Meselem käwatlar şunu edesim gelmese de gün açyp nastroýany ýitgap bilýär bilen. Belli bir derejede şu aktyorlukdan gelýän kadar mümkin bolsa mesela türkmen kino düşürse helde düşürdüm ben. Boldy meselede aýarla. Kakajana, kakawijo, Ýakup taýyn. Kakajana, birin bärde kakajanaga aýtsa, syýatla gelmeýär. My first and last trip. Bor adamlar. Ya, men kança gürrüňdeşlik boldy. Gürrüňdeşlik isten boldy, ýürekden boldy. Ýalňyş düşünme ýok adamlar bärde näme içimizdeki harasat. Videonam özüne çekip biljek bir gow näme at taparsın da. Bir zat bar. İçimdeki harasat. Harasat. Aýdatynma. Hydyra bulam sana gelsin harasat. Bolýar adamlar Ondan Mundan bölümüň ýeni bir ýerine soňuna geldik. Again number one podcast in the world. Şu wagt dünýäde onu Türkmenistanyna gürrüňdeşligimiz üçin sag bolun. Şirketlerimiz bilen sag bolun. Adamlar görüşýänçek.